Hemmäňe salam. Bu gün Aşgabadyň maşyn bazaryna geldik. Gaty ulkeni. Häzir aýlanýas, görýäs, maşynlary bahaladýas. Hemmäňize gyzykly bolar. Hökman laýk, kommentariýa köpräk goýuň. Sebäbi gaty uly bazara geldik. Maryň bazaryndan iki esse uly. I maşynlaram şonça kän. Üýtgeşik maşynlaram bar. Genesis ýa-da Genesis nähili dogry diýilýär bilemok ýöne. Salonjygyň ysyna serden. Frabek diýä. Gaty täze zat ogry. Gara ko gara koža salon. Üstem gara gidýär. Ba. Baha näçe ola? 35 müň bahada. Ana maşyn. Salon janysı. Ýyl näçe amyň? Bahada bada. Baha näçe? Gaty zat. Genesis. Genesis. 31 müň dollaryň bolsa. 365 diýýär. Rugsat berdi otlamana. Oh. Kamerany nirden geçirmeli am? Ine bular toplatlary. Ine bärden bärden. Mhm. Tormoz bas. Kamera zolunu görkezdi. 3-3 turbo Aşgabatda ýekeje diýär. Gowy. Işläp çykdy. Ses ýok. Reňkem öldürýär. Gaty gowy zat. Ford. Nerede o? Bak nerede? Ee, 33 müň diýär. Bak. 33 müň. Gowy daýaw zat. 17 10 ýarym diýär. Salonjygy. Probek. Ay normalny. Elbetde. 10 ýaryma. Kime gyzykly bolsa. Eski sidenýanam alaýyn. Eski. Haýal alýanlar üçin ýörite. Gowy salon. Arassa. Degýär. Lýuklyja 2005 Corolla 5800. Salon ýagdaýjyk. Ah, bir manadymyz. Pesräk ýöne lükçaga şu an dämese. Bäle näle bak çyksana mende. 5800. Gymmatrakla. Hilux. Ýyl näçe abymyň? 15 ýyl. Salona elbetde. Sidenýa galdyrypdyrlar. 19 müň diýýär baha. Gowy erbet däl. Daşy Probek Hilux'unki 114. Arasada. 19 müň bahada. Aý bolýa 19. Bererler ýa. Goja Hilux. 21-iň 8-nji aý. 22-de indi başdy. Platinum Highlander. Reňk öwrülen ýöne. Gaty gowy zat. Sostoýaniýajygyna şeýle. Gaty gowy. Platinum. Gowudan. Eski sidenýalaň ýagdaýy muňa. Gaty gowy zat. Wentilýasiýa. Panorama. Göni ýokary açylýar. Nälik gördüňiz şu maşyny? Ha? Nälik gördüňiz prosta? Çançka. Gaty Bu gapdaldan. Hyundai. Soňky döwür Hyundai gowaryp başladymy? Salonjygyna seredäýiň ama. Panorama. Baha näçe boldy diýdiňam? Baha 19 Radnoy ak 19 müň diýä. Gaty gowy zat. Men agordum. Oglanlar 19 müň degýär. Radnoýam ak. Ucuz zat. Limited 6. Ey widuhasy gaty gowja. 2017 Lexus 20 diýýär. Salamjygy. Airbaglar ýerinde. Şu aňyr tarap nemäki çykan o. Şu gapda. Deňeler bar. Ha. Gaplar çykan öyle. Oglat. 21 müň. Birinji klas. Yok arası ekeni. 17 Lexus. 2021 gaty gowy. Gowy zat. Radnoýa Mak. 2019 21 müň diýe haýlandyr. Salam. Arka Salon mata ýöne. Mata salon. 21 müň. Edil ylalaşyk bolmasa gymmatrak. Ylalaşyk bolmasa. Ona böyle. 2019 renk öwrülen diýýär. Ýok, eýleki bar, tahyr bar. 21 diýdiň dämi? Bak, hawa. 22. 22 diýdi. Probek. Aňyrda da maraz edipdi o muny. Hastane erbet däl. Gowy. Siena gözleýänler üçin. XL eken. Geçen görenimiz Limited'di. Bu XL. 17 salonu açyk seri. Probeg 16 yarım diye. Lokluca. Selam. Meň pikirimçe baha gymmatrak diýýän. Bilemok galanyny. Marda alanyň amatlyrak. Elbetde ýöne. Bu Yes 19-yň 11-nji aýy. 31 aý diýýär. Bek görnenok da açmasam. Salonçyga serde. Gaty gowy zat radnoý reňk. Radnoý reňk. Serde. Evet ben şey pakakayın hap bolupdyr. Gowy zat. Diýilýän. Da şu dokasam. Lexus. Kapotçuny açdyk. Ram arassaja. Yes 350. 19. Maşyn. Hakyky maşyn maşyn. Oturaýyn da özüm ara şeýdip. Bu da men. Gowy. Hemme zat akkuratynca wapşe çyzyk zat ýok. Idealny salon diýilýän näçe. Bir süpürişdirýän boldy. Start stop как всегда. Idealny salon. Salon şuňa idealny bolsa gowy görýän. Şondan otur. 2017 ýene. Bolmany bu 13 ýarym diýe. Bu ne arzanrak bolýar примерно. Lýukba koža salon alýany. Как бы. Gowy daro. 16-dan arzan. Salonjyk. Sostoýaniýesi gowy. Galan sürüp görmediler o. Nomerini alaýyn. Bugünüň ýarysy. 2008 BMW, BMW-nyň ýanyna geldik indi. Snežka. Salonjyň sostoýaniýesi. Lýukluja. Salon arassa. Çyzyk zat ýok. Şekil. Bahasy näçe kamyň? Interesno. Pişik göz diýilýän nä bizde? Gowja eken. Baha näçe bollan bu? 2003 BMW. 9250 diýýär. Torpedany çalşyp durmaý bu. Ýaman täze 2003 diýýär. Ýyly. Gaty gowy zat. 9250 Kime gyzykly bolsa. Gowja sereden maşynlara näme üçin çyzylmaz ýaly goýulýar da şu. Bilmeýänler üçin zanaweskalyja luk çaş bar. Gowy. BMW halaýanlar üçin, arzanrak gözlänler üçin. Gaty gowy zat. Torpedaja. Widuhasy gowy, arassaja, oň bir açyk zatlar bar eken, çyzyjaklary oňarmaly, muň çyzyjaklary bar, oňarmaly ony. Munda ýöne hiç zat ýok, taýynrak. Ýöne ýyl köneräk diýmeseň. 93-iň BMW-sy. Oňa serde. Gaty arassa zat o. Arassaja boldy. 93-iň şu şunuň ýaly sahranýat eden bolsa. Lük çaş. Nima? Paski patron. Gowy adam. Lük çaş. Gaty gowy zat. Arassaja. Gaty uly bazar o. Prosta hemme ýer aýlanyp fiziçeski ýetişmeýän. A5. Eýesini tapmadyk, bahasyny bilemzok şoň üçin. Gowja eken. Akkuratynja. Smash gelen. Gowy eken. Jançka. Obşem awjy gözleýän bolsaňyz Aşgabatda bada. Maşynlar kän. Näçe diýseň bar. Tacoma soranlar üçin. Tacoma. Baha näçe boldy? 25. Ýyl näçe bu? Probek. Probek 34442. Ýylam 17. Tacoma soranlar üçin oglanlar. Kim çölde zatda ýaşaýan bolsa geliň. Ay Tacoma ne? Esasy ýoluň ýok ýerinde sürülmek üçin. O-da çöle ýene bir zat, ýa obada ýaşaýan bolsaň, ýa mellek ýeriň bar bolsa, ýa çopan bolsaň. Bolýar. A tak. Şäher içi üçin-ä maşyn däl bu. Meň pikirim ýene. 17 Lexus edil meňki ýalak bula. Görer häzir. Ýani meňki biziň satýanymyz ýaly. F-Sport däl ýöne. 57900 geçim. Probek. Salony gap-garaja koža salon. Arassaja eken ýöne. Baha näçe am boljak ýer? 26 müň. Biz biraz gymmadrak goýduk bahany. 28 goýduk ýöne F-Sport da ol. 26 müň 17 Lexus RX. Şu arada radnoy mı renk? Renk radnoy. Ona seret aga. Näme maşyn ev? Modelem ýok. Ýok. Bilemok muny sürmek bolýarmy? Chevrolet Camaro, Chevrolet Camaro. Ýaňy üýtgeşik zatlar bar. Bahasyny bileliň-de, eýesine jaň edip. Eýesine jaň edip bahasyny bilýäs. 19 Avalon. Bahada 25 ýarym. Näçe görkezeýin size. Probeg. Probeg az. 23281. Issadan. Bu sostoýaniýe salonyň diýilýän Ýok çaşma. Radnoý mam reňki. Öwrülen ha. Renk öwrülen. O da kim üçin problema, kim üçin problema däl. Ana salonjyk. Owadanja. Hawa, probeg goýdum. Gyşyk zat ýok. Gowy kenam. 17 Avalon. Bahada 17. Salonjygyň ýagdaýjygyna seret. 39 müň geçen. Salonyň ysam priýatnyja. Täze maşyn ysy gelip dur. Sarja. Uçaş bar. Gowja eken. Ýeşka Mercedes 2007 ýyly. Baha-da 9000. Bilen maşyna girýäň-ä. Ysyny alýaň, reska bilip bolýar maşyn näme sürüldi. Arassaja salonyň ysy gelip durýandyr. Panorama setka salonam diýilýän 9000 dollara gaty degýän maşyn. Panorama üsti. Ýeşka. Ona serdayda radnoýam ak. Radnoýam ak. Onam diýjek. Iň esasy radnoý ak. Açyjyçyl barny goýupdyrlar. Salon. Himçistka derek gele şu salona. Himçistka derek gel. Şöyle gelip darp edeceğim arkadaşlar. Nätdi? Degmem bak bir şey yok diye. Barlamzok. Probek görkezenok. Probek näçe dam? Ana. Probek näçe? 350. Degmem ýok diýä. Ýoga meňzeýär. Has gowy düşünýänler görersiňiz. Prada Land Cruiser 45 diýä eýse ýok eken nomerini jaň etdik-de 45 müň bahasy. Ýaşulular üçin gowy maşyn. Ýaş oglan üçin-ä bolmaýar. Salonjygam arassa. Gowy seredilen maşyndygy bildirýär. 45 müň men-ä bermeýän. 45 müň Highlander alan gowy. 2 sany. Halaýanlar üçin gaty gowy. Arassa çeken. Palta 2014 9 ýarym baha. Salonjygy salon arasy elbetde. Torpeda probeg görnenok. Lük ýok. Prostoýja. 9 ýarym baha. 2009 Corolla. Baha näçe bolýar? Baha. Probek bundan. Bir gezek basyp gördim yani. Ay görkezde. Açdın mı? Ha. Gördüm ayşe. 133 müň. Kar geçerini sen fark etmez. Adam däl am. 133 müň geçen. Elbetde. Degim ýagdaýy näme? Radnoý laboý salona erbetden. Arasada, aslında hissat yok, üytgeşik. Bolçuk monçuk. Laboy zat özüniňki. Radnoý laboý. 11 Corolla. 7000 diýýär baha. Degimjigi bar. Açaram, açary ýok, probeg görer ýaly. 11 zawodmyka bu koža salon zawod dälmikä diýýän meň bilşime görä. Ay sostoýaniyasy pesräk eken. Arzanrak alsaň bolýar. Salona soň oňarlan ha. Zawoda meňzänok, bilemok-da. 11 reňkem üýtgän 7000 diýýär. E bahasyna görä erbedem däl. Ýene ýene 1000 dollar aýyrsaň normal bolar. S-Class öküz kelle onuň ýedinji aýy. Reňki öwrülen bahada bir paçka. Ay bir paçka çykýar da şol. Şeýlem. Salonyň bir paçka çykýar. Ýok, şu salon sidenýalaň sostoýaniyasy erbetden. S-Class gowaranlar üçin. Viduhasam gowy. Akkurat. Hyundai Sonata paket alynan ya. Bahada 13 müň. Awa bahada 13 müň. Geçen kilometri 10 111 müň. Salon idealny. Mesele ýok. Salon gaty gowy. Ýöne bilemok baha baha Hyundai-iň bahasyny bilmänsoň degýärmi degenokmy. Uçaşda da ýok. Radnoýam reňk şeýlemi? Salondan paket alnan ýa. Ýok, gowy gaty arassalar içi gördüm. Aýalmaşyk süren. Bir tegmil o himçistkanyň işi mesele ýok. Näsini ýaly salon. Elbetde täze maşyn sürjek diýenler üçin. Mercedes C-şka. Panorama 2009 reňkem öwrülen rol näme? Boldumy? Probek Baha-da öwrülenine 4 ýyl boldy. Paçka çykarly. Paçka ylalaşyp bolar. Panorama arassaja eken salona. Elbetde. Mercedes gözleýänler üçin bir paçkaňyzy getirýäňiz, alýaňyz. 2011 S-Class. Açar. Açar ba. Probek. Näme çykýan bu? Baha 7000 renk üýtgänmi ýa zawodmy? Ýok, renk öwrülen ýene gowy öwrülen da renk. Öwrülen 7000 öde çykýar. Erbedem däl. 11 ýyly. Çala gymmadrak. Ýöne maşyny görmeli tak. Polny detalny atak. Lük ýok, lük bolan bolsa bolýar 7000-e. Tak lük ýok da. Kiçi maşyn däl o. Forlan adam bar bärde, Forlan Suzuki bi. Ey bu maşynlara men kän gyzyklanmaýyn. Ýöne bardyr ýeşişde Aşgabatda. Lüboý maşyn, lüboý zat bar. Forlan, Kamaz, zawod hemme zat bar. Gazellere çenli bar. Mende ýöne gazele interes bolmasaň soramaga zadymam ýok. Hyundai Sonata 11 ýarym baha we ýylam 15. Salonjyna erbetler. Bir gece kim çistka bersek. Panorama. Renk öwrülenmi radnoý mam? Oldu. Şeýdip alaýyn oglanlar. Düşünýänligiňizi aýdyň öňünden degim barmy ýa ýokmy? Gowy görünýändirler size-de. Ýöne edip gowja eken. Wideokasyny gowy görýän men soňky döwüşi Hyundai-dan. Ah, duta bolan. Bärde eken. Duta bolan zat ýogam. Bizde eken. Bärde ýok. Bärde diňe ýyl täzeler. Ne ýagdaýda? Baha-da 7000 diýýär. Reňki radnoýdurlar, snežkany öwürtmän gitsinler diýýär. Gowja duta bolan. Arassaja. 19 Highlander. Ýöne ýaman gymmat. Bärde sürülmedik. Täze gelen. I 16 müňem mil. Radnoý reňk. Brown salon diýilýän-de. 29 müň diýäýdi öýdýän. Bahasyna ýalňyşmasam. 29 diýdi o. Eý. Bu baha gaty gymmatla ýöne komplektasiýada gowda. Setkajyk ba. Brown salon. Bärde sürülmedik. Romeo Limited da ýöne komplektasiýa. Aşym. Highlander 2019. 29 müň diýýär. Brown salon. Türkmenistanda Highlanderler, Siennalar. Wagtlar polny Highlander, wagtlar polny Sienna. Geliň, lüboý bar. Limited 2020. Bahada öljek ýeri 28 müň. Probek. I polny 360 kamera. Brown salon gitjäm, melejik gitjäm, şu näme gitjäm. Nasıl Maybach? Bismillah. Udobstvo diýilýän. Lýuk ba. Telewizor ba. Soňky Siennalar edil bu Mercedes zatlar şoňa meňzäp gelýär. O gaty gowy hemme zady. Ýöne baha-da gowy da. 18 nomerlanmadyk. Bärde-de sürülmedik. Baha 25 diýýär. 3,5 Aýrbagam çykmady. Ey, salonyň ýagdaýy gaty gowy. Panorama. Radnoýa mak dämi? Hawa. Radnoýa mak. 5 kamera. Panorama. Karoç, hemme zat şu. XL. 18 Camry. Bir salonam brown bolan bolsa bir şey ideal bolardy. Sostoýaniýe gowy. Sienna, Lexus, Highlander, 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 Mercedes. 2017 Ford. Eýesi ýok, şoň üçin bahasyny bilemzok. Daýaw zady. Owadan eken. Salonjygyny görýäs. Garaja salon. Bahasyny eýesinden sorap bileris. Zawod ak, degimem ýok, aerobaklyň bar ýerinde. 35 müň eken bahada. Daýaw zat. Panorama. Aý. Diýilýän bu. Adma ýok. Gowzat nomerini alyp galdym. Onuň ýesi şda. Zat eden. Probegi näçe damyň? Ikide-de. 57 müň geçen ýa-da probeg. Radnoy. Bir gapdalyndan degim ba. Probek kyrnak radnoy eken. Salonjygy arassaja. O gapdaljyk bir arka bolupdyr. 8000 baka 2009 am ýyly ýokluja. Ýeşkada. Gowja eken. Men haladym. Arassaja maşyn. E Toyota alan tut kem zat alaňdan 9 müňe 10 müňe şuny alan 1000 esse gowy daro. Zapçasam zapçasdyr daro. O den gymmat dälirli. Mercedes da zat ýöne. Lukja. RX 12-iň 7-nji aý. Renk radnoý mam? Renkem radnoý. Salon gap-garaja, arassaja, lukly. Baha näçe diýdiň? Hemme radnoý. Aerobaklar bar ýerinem. Hiç ýerlem degim ýok. Nomerini alyp galar. Gowja Lexus eken o. 17 Sienna. Baha da 24. Degimem çalak-çulak. Probeg içine ýaňky ýaly mele salon. Gowy. Lukluja limited ticket etdi. 17 ýylam renk obratno. 2005 Tutu Camry. Arassaja. 6,5 diýär. Gowja. Da salonyň içine girýäň o ys çagaşy gelip durýar plastmasyň. Şolar gelip dur da. Salonyň ys çagaşy. 2005 ýyl ýöne. Gaty arassa eken. Ha, bärçeme. Aý bu zatlar melaç. 6,5 üçin bahasy gowy. Motorum 2.4. 2015 ýyly. Gowy eken. 19 Avalon reňki üýtgän. Ýöne gowy urupdyrlar. Gowy urlan. 23 diýä bahada. Ey, ýaňy görnüp durdylar indi görnenoklar zady. Probegi. Ýanynda çyky gap-gara koža salon. Arassaja eken. Torpedolar zatlar çyzyk zat ýok. Lukluja üstem. 19 Avalon. Şuň Gowy zat. Ana şuň ýalak wideo aýlandyk gördük Aşgabadyň maşyn bazaryna. I edil bahalar Mardan-a gymmadrak, ýöne bärde maşynyň sostoýaniýasy Maryňkydan gowurak biraz. Şoň ýalak aýlanyň Aşgabada maşyn almana. Laýk komment.